Ahlinize salam. Bu dersimizde listler görmekçi, yani listler näme, nerelerde ulanylýar, nädip ulanylýar, peýdalary, ziyanlary, eger ziyanly ýerini görseňiz elbetde. Olara giriş etmekçi görelim. İlk bilen list näme? Şonu bilelim. Ondan öňe biz şunu görelim. Biz näme diýipdik? Meselem, ilk öwrenenimizde bir üýtgeýje alýas. Meselem x ýa-da diýelim, meselem miwe diýip bir üýtgeýje alalyň. Miwe bolsun. Bir önüm. Näme bolsun? Üýtgejimiz ady. Adlar ýani harflar string diýdiler. Goşa durnakda. Näme gerek bize? Alma bolsun. Alma. Indi başka näme bolsun? Miwe 2 diýelim. İkinji miwemiz bolsun. Näme bolsun? Banan bolsun. Üçüncü miweni alalyň. Miwe 3 diýelim. Bu näme bolsun? Meselem üzüm bolsun. Yine bir miwemiz olsun. Miwe 4 diyelim. Bu näme olsun? Meselem näme diyelim? Meselem näme olsun? Portakal. Portakal näme olsa garaz. Portakal olsun. Indi bize şu miweleri print etsin. Meselem şular yani print et bersin bize. Print desin. Miweler desin. Şu miwelerin ahlisini görkesin. Nädip çıkarmaly onu? İlk bilen miweler diýdik. Miwen çykarýas. Birinji miwe. Otur. İkinji miwe. Miwe 2. Otur. Miwe 3. Ine berden görkezýär. Otur miwe 4. Ine şu 4 miweni bize görkesin. Görelim nädip görkezýär. Ine miweler diýdi. Alma, banan, üzüm, portakal. Dogry. Gowy. Ýöne biz miweler şeýdip 4 san miweni çykarmak üçin aýra-aýra 4 san miwe diýip ýazmaly bolýas we olar aýra-aýra printde ýazmaly bolýas. Indi muň ansat usul näme? Nädip bilersiz? Meselem, size 4 san miwe getirdiler. Siz her gezek gidip gelip meselem bir miweni getirýäňiz, ilk alman getirýäňiz, soň gitýäňiz banan, soň gitýäňiz üzüm, soň gitýäňiz portakal getirýäňiz. Onu etmek ýerine näme edip bilersiňiz? Sebet ulanyp bilersiňiz. Meselem bir sebediň içinde ýa-da torbanyň içinde hemmesini goýup birlikde getirip bilersiňiz. Python hem şolar yani. Bir sebep ulanmalı şoň üçin. Şol üýtgeýjileri ýani şo bize gerek bolan elementleri ýa-da miweleri tutorialy bir sebep gerek. O sebep näme? List diýilýär muňa. Sanaw diýilýär ýagny. Listler. List. Meselem bir list emele getirelim. Näme bolsun listimiz? Miwe diýip bir list bolsun. Deňdirýäs. Bulamayan hyýaly. Yani şu miwe adlı bir liste şu wagt emele getirdik ve biz şu miwe adlı listenin içine gerek olan miwelerimiz ýa-da şoňa girecek elementler goýýas. Onu näde goýýas? List şular yani. Mesela string goşa durnakda ýazylýardy. ýa-da print ýa-da input ýan funksiýalarda ýay goýulýardy şular yani. Ýöne listde näme diýilýär? Şular yani iki sany ýaýda kvadrat ýay diýilýär. Şu goýulýar. Birisini basamyz ikincisinden geçýär. Endi şoň içine ýazýas biz gerek zatlarymyzy. String bolsa string ýaly goşa durnakda ýazýas. İçine başka zatlar goýup bilersiz. Meselem integer goýup bilersiz, float goýup bilersiz, true false goýup bilersiz, booleanlar. Näme ýerse şo sebediň içine girýär hemmesi. Endi näme diýelim? Meselem şu miwe adly listi emele getirdik. Bize näme gerekdi? Miwe birimiz almady. Alma. Alman goýýas. Edil printdäki ýaly otur goýýas, ikinji bir element ýazýas. Şu wagt birinji element boldy şu ýerdäki birinji miwe. Endi ikinji miweni ýazýas. O näme? Banan. Üçüncü miweni ýazýas. O näme? Portakal. ýa-da üzüm idi. Üzüm. Soň portakal dördüncü miwemiz. Indi bizde miwe adly bir list bar ýa-da sebet. Şo sebediň içine biz ähli miweler goýduk. Goşmak istesek ýene-dem ýanyna goşup bileriz. Indi şular ýany diýdik. Indi biz miweni ekrana çykarjak bolýar. Şu sebede goýduk. Indi bular sebetden çykarmaly. Nädip çykarmaly? Hemişek ýaly print funksiýasyny. Print diýäs. Indi print diýsek biz alma üzüm diýip ýeke ýazmamyza gerek ýok. Print nämen print etmeli? Ne şerde görkezýär? File mi, näme boolean mi, string mi, näme print etjek bolýas? Näme gerek bize? Miwe gerek. Miwe adly. Ine şul miweň içinde ine şular bar. Biz şu ýere miweni print etsek, biz miwe adly bir list emele getirdik. O listiň içine de ýani şo sebediň içine alma goýduk, banan, üzüm, portakal goýduk. Indi şolary şunun içinden çykarmak üçin print ulanýas. Print ulansak onuň içinden çykaryp içinde näme bardygyny görkezýär. Şeýtik ine. List görnüşde
alma, banan, üzüm, portakal çıkardı bize. Listler print edemizde list ýaly bolup print edilýär ekrandan iki tarapdan kvadrat ýay bilen. Ondan başka näme diýdik? Listlerin içine başka elementlerim girip biler. Hukman string bolmak mecburiyetinde, mesela 2, 3, 5. Görelim indi näme etdi. Run diýsek, ine 2, 4, 5 stringlerim çıkardy. Ine şular yani listlerde isteşimiz yani listemele getirip olary şeýdi print edip ekrana çıkarıp bilerdi. Ve listlerin ansat yeri yani bizim işimizi ansatlaştıran yeri gerek olan köp zatları diňe bir listin içinde yani diňe bir ütgöjüň içinde save edip şoň içine goýup yani şoň içinde tutup bilýär. Meselem diýelim atlar diýelim. Ine meselem okuwçylaryň atlar, klassdaky atlar diýelim. Deňdir diýelim. Bir list bolsun şol. Meselem Murat bolsun klassda. Näme bolsun meselem X bolsun, X-Men ýa-da. Näme bolsun Batman bolsun. Näme bolsun Anna durdu bolsun goýoğlun. Näme bolsun Amanguly bolsun. Amanguly. Indi şular klassdaky okuwçylar. Indi biz familyalar diýelim. Familyalar diýelim. Deňdir näme bolsun? Meselem näme bolsun? Ayev. Näme bolsun? Beyev. Näçinçi familya? Näme geregindi bize? Ayev, Beyev. 3-nji Batman üçin Siyev. 4-nji üçin Diyev. 5-nji üçinem Iyev bolsun. Indi şular print edelim. Print diýsek meselem atlar gerek bize okuwçylaryň atlar. Print diýsek, ine okuwçylaryň atlaryny şular ýa-ni print etdi. Ýa-da öňüne ine şu edip goýup bilersiz meselem atlary diýip şeýle edip bir string goýsak, aşağıdan familyalarını print edelim. Print näme bolsun? Familyalary diýsek. Näme gerek bize? Familyalar gerek. Ine berden çıkardy. Indi görelim. Ine atlary aşağıdan familyalar bar şolaryň. Ine şeýdip biz listler unutup bilersiz. Başka näme edip bilerdik bu ýerde? Başka näme görüp bilerdik? İkisini meselem izgider çıkarıp bilerdik şu ýere familyalary atlaryň izine goýup bilerdik. Meselem atlar, ondan familyalar diýip şeýsek, mundan üçürsek. Indi görelim. Ine atlar çykdy, soň familyalar. Elbette öňüne atlar izine familyalar diýip ýazyp bilerdik. Ine şular ýani listleri köp ütgöjüleri diňe bir ütgöjüde save etmek üçin, diňe bir ütgöjüň içine goýmak üçin ulanyp bilersiz. Bu bize elbette programyň işini ansatlaşdyrýar, işleş tezligini artdyrýar. Ondan da şaram has uzun programmalarda listler gaty amatly bolýar. Ve gowy görnýär, ýani şular ýaly bolsa aýra-aýra ýazandan bir listiň içinde ýazylsa göze de ýakymly gelýär. Bundan soňky dersde listden goşuluşyny köpeldüçini görürüz. Häzirlikçe praktik ederseniz listlerde başka zatlarym öwrenip bilersiňiz. Meselem bu ýerlere sanlar goýup bilersiňiz. Başka zatlar edip bolar, ýani häzirlikçe listlaryň näme edip bilmek üçin şu ýeterlik.